Forumun açılış davrasında hurmatly prezidentimiz arkadaşly gahrman serdarymyzyň oňa gatnaşyjylary iweren çärenin möhüm ähmiýetini beýan edýän gutlagy ul üns bilen diňlenildi. Döwlet başlarymyz gutlagyny berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe Türkmenistanyň newtga toplumynyň öňünde durýan wezipeleri üstünlikli durmuşa geçirmekde, podoga daşar ýurtmaý goýumlaryny çekmekde, özara bähwetli hyzmatdaşlygy munun eýlegim işçiň ösdürmekde möhüm ähmiýete eýe boljakdygyny belläp geçýär. Garaşdy Türkmenistan tebiğ baýlyklary boýunça dünyada öňde barjy orna ýelýär we bu ägirt ul mümkinçilikleri diňe bar türkmen halkynyň del, eýsem beýleki sebitleň raýatlaryna da bähwedine ulanmaga çalşýar. Forum uglewadarot baýlyklaryny çykarmak, eksport etmek we gaýtadan işlemek, şeýle-de senagat kärhanalarynyň metanyň zyňylaryny azaltmak goýunça ýurdumyzda alınıp barýan işleri hasam güýçlendirmek üçin eterge boljakdygy barada foruma gatnaşyjylary bellediler. Energetika ulgamyny mundan beýlegim durnukly ösdürmek goýunça gyzyklanma bildirýän daşary ýurtly hyzmatdaşlygyň ähleti bilen gatnaşyklary puwtolandyrmagy hemem ýurdumyzyň ýalňyç energetika puwdogyna daşar ýurtmaý goýumlaryny çekmek mümkinçiliklerini giňiltmäge gönükdirilen bu forum diňe bar adat görnüşde geçirilmän eýsem dünýäniň onlarça ýurduny sanly weze aratny kalam görkezilýär. Foruma ýurdumyzyň ýalňyç energetika ulgamynyň edaralarynyň daşary ýurtlyň meşhur newtgaz işgörlük düzümleriniň maliýe institutlarynyň awrely halkara guramalyň öňde barjy kompaniýalaryň ýolbaşlardyr wekilleri we bu ugurda ýürütileşen bilermenler gatnaşýarlar. Şu ýyl geçirilýän foruma dörli döwletlerden 300-den gowrak wekilin gatnaşmagy dünýäniň işgör toparlarynyň Türkmenistan bilen newtgaz puwdogyna hyzmatdaşlygy uly gyzyklanma bildirilýändiginiň aýdyň suwtnamasydyr. İri kompaniýalary we dünýäniň awrely maliýe düzümleri bilen ýakyn aragatnaşyklaryň ýoly goýulmagy ýurdumyzyň eksport mümkinçiliklerini artdyrdy. Öz başda hemem hyzmatdaşlar bilen bilelikde eger ul taslamlary amala aşyryp bilýän berkarar döwlet hökmünde amatly geosiýasy we ykdysady ýagdaýy eýeleýän watanymyzyň ornuny puwtolandyrdy. Birleşen Milletler Guramasynyň howanyň üýtgemi barada Çarşuwal konwensiýasyna gatnaşyjylaryň 28-nji konferensiýasynda resmi taýdan garaşdy betarap Türkmenistanyň global metan grewine goşulmagy bu ugurda möhüm öňüňdeşlik hökmüne ikrar edildi. We möhüm ähmiýete eýe boljakdygy barada foruma gatnaşyjylary bellediler. Göçme maýy goýumy forumynyň çäklerine geçirilýän 2 günlük halkara maslahatyň gün tertibine baý tebiň serişdeleri netijeli peýdalanmak, energetika bazarlarynyň ösüşi, Hazar deňiziniň türkmen böleginiň deňiz toplumlaryny özleşdirmäge degişli taslamalara maýy goýumlar çekmek, galkynç gaz känini öňürjüligi ýokurlandyrmak baýatda özara hereketleriň täze gurallary, ekologik taýdan howpsuz önümçilikleri ornaşdyrmak COP28 konvensiýasyna hormatly prezidentimiziň belent münwerden çykyş edip, ýurdumyzyň ähli umumy metan borçnamasyna goşulyp resmi taýdan beýan edilenden soňra ýurdumyzda alınıp barýan işler puwdogy täze tehnologiýalary we know-howlary çekmek ýaly möhüm meseleler girdildi. Ýurdumyzyň newtgaz ulgamynyň hemem daşary ýurt kompaniýalarynyň ýolbaşlary, hunermenleri hasabatlary bilen çykyş etdiler. Türkmenistanyň tebiğ gazy toplumlaryny gaýtadan işlemege ähmiýet berip, energiýa serişdelerini iri iýeriji hökmüne dünýäniň energetika bazaryna eýeleýän ornuny diňe bir berkit mäni haritler düzüminiň energetika eksportyny diversifikatsiýalaşdyrmak, halkara energiýa işgörlüğiniň täze görüşlerini işiň ösdürmek hasabyna bu işe özüniň gatnaşmagynyň häsiýetini hiltaýdan özgörtgänligi bellenildi. Natalşýala ýurdumyz ykdysadyýetde şol sanda ýalňyç energetika puwdogyna hyzmatdaşlyk etmek üçin ören uly geljege açýan kuwatly serişdeler binýadyna eýedir. Dünýädäki iri galkynç gaz käni häzirki wagtda anyk taslamalar bilen baglykda uzak möhletliğini hyzmatdaşlyk etmekden ugralyp, hususan Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan transmerli gaz geçirjesini tebiğ gaz bilen öpçün etmek üçin özleşdirilýär. Milli gaz, himiýa we neft gaýtadan işleýän puwdoklaryň geljekki ösüş meýilnamalary ekologiýa degişli ugurlar bilen ysnyşykly baglanşyklydyr. Watanymyzda tebiğ serişdeler özleşdirilende rejeli ulanylýar, daşky urşaw gormak barada edigderli alad edilýär. Sebäpden we dünýäniň energetika howpsuzlygy barada meseleler boýunça möhüm halkara başlanşlary durmuşa geçirilýär. Ekologik gadalyň berjay edilmegine aýratyn ähmiýet berilýän senagat desgallarynyň ulanmaga berilmegi muň aýdyň suwtnamasydyr. Türkmenistan energiýa serişdelerini çykarmakda ekologik töwekelçilikleri azaltmaga, önümçilik tapgarlaryny netijeli goruk tehnologiýalaryny ornaşdyrmaga, häzirki zamanda ulanyş çözgütlerini ulanmak üçin halkara düzümler bilen hyzmatdaşlyk hasam geňeltmäge we işçileşdirmäge taýýardyr. Häzirki wagtda ýurdumyzda şeýle işler oňat netijelerini berýär. Foruma gatnaşyjylar geçirilen maslahatlaşmalarning netijeli bolanyny belläp, şeýle çäreleri geçirmek işine dowam etdirmeligini aýtmak bilen şu duşuň energetika ulgamyna gatnaşyklary hasam geňeltmekde möhüm orun eýelejekdigini anam bildirdiler.